أنت حر وراء السدود أخي أنت حر بتلك القيود إذا كنت بالله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bilýäňizmi? Peýgamber sallallahu aleyhi ve sellem näme diýdiler? Ol şeýle sözleri söýlediler. Deýýus cennete girmeýe diýdiler. Boyunu da boylamaz diýdiler. Cennetin ağaçları miski enver eken. Näçe ýyllyk mesafadan onun iyisi gelip durýan eken. Näçe uzaklykdan onun iyisi gelip durýar diýdiler. Boyunu da boylamaz diýeni cenneti gözü bilen görmeýe, ýakynna barmaz diýdiler. Bunu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýtdy. Ya Resulullah diýýär sahabalar. Deýýus kim diýdiler? Deýýus cennete girmese, boyunu da boylamasa, kim bu? Bedbaht, horhar adam. Kim bu hayasız adam diýenlerinde aýalyny, gyzyny başga beganalardan ıskanmayan adam diýdiler. Ol bir adamyňky. Onu kabul etdi. Ol şol adama degişli, şol adamyňky. Şo adama halal. Ol bunu men kabul etdim. Bundan sizler de peýdalanyň. Görün, keyp alın, lezzet alın diýýärler. Deýýus bolýar diýdiler. Ol cennete girmeýär diýdiler. Boyunu da boylamaýar diýdiler. Awara bolup cuma okap, namaz okap ýörmesin. Girmeýär bu cennete diýdiler. Bunu men aýtmadym. Bunu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýtdylar. Girmeýär cennete diýip, bunu bu zamanda däl, bunu 1400 ýyl öň aýtdylar. Kıyamata çenli şol höküm, kıyamata çenli İslamdaky birje hökümi, yer yüzüne insanlar cem bolup birisini inkar etse, olar kafir bolýar. Yine gaýtalap aýdýar. İslamyň birje hökümini inkar eden adam kafir bolýar. Allah aýtdy: Ya eyyuhellezine nutuhulu fissinni tâbe. İnsanlar, İslam'a dolu girinler. Namaz okap aýalyňyzy, gyzyňyzy başgalara göz etmänler. Bugünümizde aýalyny, gyzyny insanlar lezzetlenmesi üçin yarım yalangaç insanlara göz edip calvar giydirip yören insanlar az mı aramızda? Allah özü korusun deýýüs bolmaktan. Yine de sizler bilen o günlerde görüşýänçe Allah'a emanet sizler. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.